Bolly. Gelsin häzir. Barýas. Ihlasma sen taýarda ber. Balnoymyzda o diýen gorkul zat ýok. Bıçak içki organlaryna kendi ýan ýetirmändir. Ýüzleýsinjilipdir. Biz gerekli zatlaryň hemmesini etdik. Alad etmäň. Nesip bolsa emme zat gowy bolar. Birazajyk wagt. Esasanam dinç gerek. Sag bolun. Bar sag bolun. Hiç yerin ağıran ok dämi? Kim jaňa diýär? Töňgeley gerek gel şuga. Aljaňa ne? Ahmet, gerekmay şol atlar şuga. Häzir sen şu wagtyňa diýin jalyp saglyňa seretmeli. Kän urlemede jaňat diýen. İğne jaňa diýen, näme diýin? Al. Alo. Alo. Oho, kimleň sesini eşitýän? Ihlas däde gowmay sen? Gowy sag bol. Ay bagışlardyň da bir giýjäň ýaram bimada edýäs. Gowçulukmy näme boldy? Şu sen başlygyň Ahmet däde gerekdi-de. Nirde käşumat bilýän ädälsiň, Bana da. anadalar bardy-da. Ba. Ýöne şu suwa düşýär. Ha. Näme boldy? Ay hiç de adam olanok didaraga sorap otyrdy. Ahmet däde görnen okla ýagdaýlar nähilkädi. Gaty görüsüm gelýär diýip Ayhan Türkmen saça kafesinde şuň akşam ýediletip naharya ýelliýär. Näme deli? Barýasy. Nire aýtjak Ahmet? Ýagdaýyňa seretde. Özüň ýa operasiýadan çykdyň. Sagat näçe barmaly? Saat näçe barmaly? Wagtymy akşam saat 12'de. Bolly barýas. Barışıklym taýynna. Ahmet şu ýagdaýyňda nire aýtjak? Ýatda diýinjiň al, hiç şerigem giden o. Başlyk, bolly barýas diýerler. Düşünmedim. Hey. Hani sen maňa işi bitirdim. Abyekt oyundan çıkarıldydyk däme? Wah, çykartdym aga. Hudaý kessin, gözüm bilen gördüm. Hey, ölü. Onu ne tutar yazıya? Sana diyen gurlu. Wah, bilem agam. Şunu bilen diýär. Hemme zat gülýalakdan anay, özüm üstüne durup etdirdim. Kilden bilen cevap verirsin. Düşündün mü? Sana diyen düşündün mü? Bolya, howa agam düşündüm. Barınnem, gözüme vurma. Agam salamu alaykum. Wa aleykum assalam. Ahlat gowmy? Ýagşy özüň näýli? Sen çağırdyňmy? Hawa.
Näme ol ihlas bolçulukmy? Balnisadan gelýäs. Eýwe. Näme üçin? Näme oldy? Ahmedi bir bıçaklap ayılacak boldy. Şoňa seyretdirdim. Haçan olup gören dadaýym? Ay bolsa 3-4 saat bolunur. Kiňeden anykladyňyzmy? Şona bilen zok. Doğru şoň şeýsen çağırdy ha. Oras sakalym içindedir. Näme bolşy belli däl. Şoň üçin sen gaýrat etdiş dogrup dogulay. Düşündüm. Hoş geldin. Otur. Gowçulukmy? Güjüklüň beri ihlasa jaňydyp. Didar agam Ahmet däden görüs gelýär. Ujne däldiksin. Näme üçin kafede adam ýok? Köpden bäri meni uzun etmedik. Şoň üçin üýtgeşi adamsyz diňe ödümiz arkaýyna oturup uzun däýeldidim de. Ondan biz bir maşgala däme? Ondan Şoň üçin meni uzun. Saglyklaň gowdan. şükür. Daşyňdan gowa men diýen. Aýtynam daşyňdan erwedämekden ok. Al. İç. Şu bıçağa gaty ýiteken. Öçem gowy kessa. Tamam oy. Daşynda onunla problemlaryň ýok däm. Aýten bolsa da bildirsiň ýoklay. Bilýäňdäm şonu. Sırtlan yol barsa yaralap biler. Ýöne öldürüp bilmez. Eger yol barsyň penjesine sırtlan düşen bolsa, onda yaralaman gönüller. Şoň üçin emise janymy sag bolsun. Ejegmet diňe et bolsun. Noş bolsun. Çaqylyk üçin aýratyn minnetdar. Men başga diýişlenme. Aýda ýylda bir sapar bir stolda jemlenýäs. Onda da beýle howluk bolşy çek bolsaň. Oturaýmalyň da. Inca kän oturarsın. Kän uzun edersin. Görüşeceğiz. Gönü ben neyse sır dikini maçılıydı. Näme gerek saň şu zatlar? Adam ýalaýtdyma ýatdy diýinçiň aldy. O zatlar hiç esasy kimin edenini bildim. Bıçağı kimin sokanını bildin mi? Yok, edil kimin bıçak sokanını bilmedim. Yöne kimin ettireni bildim. Sır.
Gitdimi doktor? Gitti. Daşına näme üçin çykdyň? Doktor saňa dyn salmalydy. Goýma zat. Ağam, bu bolan zatlary göz yumwa bolmaz. Olary hökman jogap gaýtarmaly bol. Bu kim? Şol iş soňuna seni bitirip bilmedi oglan. Agdyna näme bolupdyr? Bilmedim, şo diýişinem döwüpdirler. Eline de şohat bar eken. Hani? Görkol hatyny. Oku. Gassağın bıçağı iti däl eken. Bu ölüň kapymasyny gelipdir. Barın demekde kapaň ödüň ýygyna. Aýryň sana şu muhur staýda ne? Sen niye rahat ettin do? Kim getirdi şunu? Gelever. Ya nasıl muhturı? Tapılmadymy? Yok ağam. Şäherin emme ýerine ödedik, ýöne tapmadyk. Düýniýizi öýüne de barmandyk. Öýnäkilerden torasam bolaryn nirdidigini bilenem. Nirde sen? Nirde sen gök? Inni sen oýunyň başladymy? Gök nirde? Gök? Gök nirde diýen? Düýün öýme poşt urat bugünem göwü soraýanmy? Nämen poştasy? Näme meni uratmadym diýjek bolýanmy? Sen biziň smeyni problemamyza goşulma. O maňa näme ýamana gelse-de ol barbyr men doganym. Ýörçüne giräýdi. Girbe.
Gök sen adamım. Eger şoň nirdedigini sen bilmeýän bolsaň men nirden bileýin? Inni men öz radno jiksine puşak sokan adam ananmanmy ya? Sana ertire şenne wagt. Şuta adam, gögüm ertir sen özüňden aljak. Seret jöne. Doğunum diýip ýürek agyryr ötme. Mekan, Hov ağam. gök sen işinmi? Yok ağam. Biz göğe degemiz yok. Göğe bizim işimiz var. Onu kimin işi? Bilmedim ağam. Andy Swaytık bilecek. O işte bizim elimiz yok. Yerin aşağıda girenin bolsa gitti göğü tap. Eger şu kapıra giren olaysın gitti tap. Ola ağam.